Älemin kudreti onun sağlaşığındadır. Haçanna zeminin süngünü nehek kan bilen harlanlarına. Adamlar bir-birine rehimsizlik bilen qaranlarına. Adalatsızlık hüküm sürünne. Allah Teala ağatı yollaptır. Ol ağatın 10 küsüngü ağ bulutlardan, kalbı nurdan molmoli. Ol haysuyu varıp, çarpaya kalıp pişmese, şol öýde halatlı kişi dünyaya inipdir. Hani bolgudyň, bol, Oraz Gülcan, sen gayratlısın. Gayrat et bağda, gayrat et. Ah, kösendeler çağa. Ay, hani, ya Allah'ım, büyük bir rahmeti var can Allah'ım. Rahatlan uzun, rahatlan. Sana varayım, Hulya, gidelim. Bak, yeni doğan gene var. Devlet Mehmet Molla! Kuşluk oğlumuz Volli! Devlet Mehmet Molla! Kuşluk oğlumuz Volli! On yıldan soň Baktın mı li? O düneyden ok mu? Häzir atamdan soraýyn. Sahet, karasın bana. Gel gov çaltıra. Yılcak çörük, süt bileni yersin. Mağdum uli, näme oğlum derdi dursun? Näme oldu? Oglanlar oduna gelir. Menem gidäjekdim. Atandan sonra değil mi? Yok, ente soramok. Bar, atandan sonra. Bu verse gidiyor. Yine ol, yine yapacak mı? Yapacak. Eleyt bir derek dogul yaratmak näme berek? On soňan fiil näme gelmeýän zatmy? Ýadynda düşýän bolsa 5-10 ýyllykda da gelipdi. Ya Gurban Şyha şeýle bir fiil geldi diye weli mallar meydandan ýygna ben bilmedik diye. Ana şol öňküdekde kerwinin görüpdirler. Habar aljak bolsalar zyndyýat bolaýamyş diye. Ýogsam aýaly tatlyň eňleýän sesem gulagy eşdilip dur diye. Birden bir halal golay. Näme diýersiň, ha? İl holup sadaka vermeli var. Sadaka verýäsip oğullara habar etmeli orada anna. Aho adamlar. Bozsully kerwen görnýän bolsa bu ýönelge däldir. Döwlet Mehmet, siz bir bilimli adam. Öňkü ýamlarda hiç şular ýaldartlar bolupmydy? Allah Tagalanyň Guran 18.000 älim şeýle giň bolup. Oma adamlar derlinin. Yürüp yolun bilmesen, doğru yola gelmesen, Olmadyk adam ýok. haqqy ýada salmasan, galyň arman içinde. Yayılar kanat perler, Dert beren hup Allah. açılar dep derler, bölük bölük kep derler, Ewem çöp başky. hu diyer harman içinde.
öňden ýörer. Netijesi başga bir sebäbe baganadyr. Şoň üçinem 7 yer bolmuş bina. Her zat okyr bir sena. Otlar hemdir Rebbina. Noğuz baran çinne. Artmoly, sen näme ýardatýarsyň? Oho, elleňe mäşäpdir. Gulaklarym şäpdir. Oglalar odyny aýtýar. Menem daýym. Oha da sow. Üşemerdiňmi? Yo'qlata. Bolya, gitsen git ýöne ýylrak geýin. Bar gidiber. Wagtyna ýylyňy dolanyn. Magtym boly. Sen sallanardın. Yok gel basarma. Güwestin. Onda kim sallanýar? Sen gel. Sen sallanýar. Kim? Sen sallanýar. Näme bolýar? Ana diýdim sallanardın sen. Benim. Köpkün benim. Hadi gel köpkün. Köpkün. Kallary yok. Getirin bari. Getirin. Korkma köpkün. Onu koymasın. Getirdin. Bolşunun nähili? Goýberin polady. Gelgüşün şagasy var, şoňa pökkün salacak bolýar. Näme ýüregiňe oýamy? Ýüregiňe oýanmasa özüň sallan. Goýberin onu, özüm sallanaryn. Sallamalyň oglanlar. Mehmet Sapaýly Abdullaýdyr. Korkmaň, aýtman. Aýdanda näme? Öz sallan diýdi. Sallaýas oglanlar. Martumuly sallanma. O ýerge tökle eşitdiňmi? Men barur Abdullaýdyr. Teretap bol Magtymly. Öňüň çöktür. Näçe düýjesi bolsa da algyn Magtymly. Oglanlar, atdylar görýär, gaçaly. Aho, oglanlar, nerdesin? Polat, nerdesin? Oglanlar! Ey, oglanlar! Siz nereye gittiniz? Kaldırmam da beni. Aho, Polat, neredesin? Algıydım akday. Borece. Magtymly dağda gally. Magtymly dağda gally. O nädip dağda gally? Ne tanışıp attılar göründü. Biz orada kaçtık. Näme atdylar? Bilem yok, Magtymly dağda gally. Magtymly dağda gally. Magtymly. Oglum. Magtymly geldimi?
Ha? Mahtum ulu. Geri zat bol. Mahtum Ulcan. Oğlum. Mahtum ulu. Hani? Gözün aç. Canım jogro joş eyle. Nefsim aydar hoş eyle. Oğlum. Ata, keremine duş eyle. Mahtum ulu. Tanla divan içinde. Mahtum ulu. Mahtum ulu. Mahtum ulu. İsteyen mi beni? Vah, Mahtum ulu. Şu wagtda duran bir kişi hışap. Boğluna pata verdin diýdi sap. Hanini durmadı. Bari ver oğlum. Bari ver. 124.000 enbiya ishab barsı şolardır bilgillidiler. Eslim Baba Selman buyurdu merdi. Piyalan tutup sallılar derdi. Gitti akıl huşum, yattım şo yerde. Arşta perşteni var, görgülliydiler. Yel olup yugurdum yerin damarına. Nadarım yetişti arşın kemerine. Jevrut aleminne, celil sırrına gelip özün qarap görgülliydiler. Mahtum ulu. İsteyenin beni. Mahtum ulu isteyenin. O beni ister. Hani besin. Borsun ne hili? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Näge hyýal etsem ele getirdim. Kayda baksam onu nazar yetirdim. Bu hal ile men parahat yatyrdım. Yüzümü tüykürüp torgulliydiler. Balam. Oğlum. Oğlum. Hudaya şükür. Dolanma. Ata. Hani şunu göreyim. Hayır. Yeri, iPhone çevireyden, ha? Haklap durman, o koy verme. Ay, inhaş ağlı horodun alacağı görünüp dura. Ay berekella, ver kırak topul, ver kırak. Ay yok, ay bundan horodun şu olmaz. Ben koydu gidip ödeyişim bile olayım laydı. Mahtum ulu. Mahtum ulu. Sen bu kitapla akşam ödem geçiyor. Sağını kaçırıpsınız. Nerede kaçırıptın? O taydı. Vah ey, tanrı yalan. Ay inim şu yerlerde küçücük oğlancık görmediniz mi? Vah, nire aytırım oğlum. Mahtum ulu. Mahtum ulu. Mahtum ulu. Ya
şunu. Ha, Şu kitabı görüp kitap okuyacak mı? Ava. Görle bunu. Kitap okuyacak olsan söylemeli kadırdan. Martın Muli! Bir küçük oğlancık görmediniz mi? Martın Muli! Martın Muli! Hani yürüsene. Yürü diyen ben sana. Hey, sınır olmayacak. Yürüsün gelin ok. Onu ertiyle çelli dur şu yerde kalıp koy. Hay yürü götürelim. Lafra. Cemile. Cemile kıydım. Ben geldim. Hani gel bakal kıydım. Hay akıl kıydım. Getirdim kıydım getirdim. Ha geldim. Hani Allah korusun. Hani yürü. Ben sana bağlardan ne mi soğuk getiren gör göreyim. Yardım. Kışvar, sen öyle mi? Ben oğur tuttum. O sen arabanda yatır. O sen arabandan kitap mı? Ne emmoğlu, ilgilik Kışvar, mi? sen öyle mi? Vay ne Sen emmoğlu? düş arabadan. Bu ne emmoğlu? Geç duydun düş. Kışvar, ne avru? Hani gel. Elime düşensen. Sapacak yerin olmak. Gel beni. Gel. Ne için ben arabama mindim? Oğurluk edecek oldun mu? Cevap ver. Yok, men oğurluğa etcek olmadım. Kitap okuyacak oldum. Eşdiyen kişi var. O kitap okuyacak bolup dura. Onu hazır göreyir. Beni Adem erzeyek digeren, که در آفرینش زیک گوهرند چه عضوی به درد آورد روزگار دیگر اسارا نمند قرار Atı! Vah mahtumul can maram. Ben bütün şehre aylanıp çıktım ha seni gözle. Senin atı mı? Selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Men Kişvar Badrettin. Boğlun katı dehillekin. Ey Allah'ım o bir de teadil koşulur o kap verdi. Şeyde mi adam? Onu size adar veren orada. Bağışla verin. Ötünüz de oraya. Kitap şeyliyor tesini kan atı. Şeyle mi oğlum? Vaktin beni bağışlan. Ben bunu başta oğrudur edip durun. Olsa kitabın aşığı kez. Yürü oğlum gidelim. Yürüm hormatlı mihmanım Adar edin ben. Adamlar yürüm öyle girelim. Bu cahalla beş gün mihman olacak. Düşmanın sözüne ihtibar olmaz. Mehir söýgü kalmadan gitmez. O yaprak uzak vakta uğraya. Yönü bizim göz yaprağımız. Yemişi ter. Mahtumuli. Gel oğlum. Kitap aldın mı? Yok, bunu bana şeyle verdiler. Biliyorum ne? Düş görüp duran. Orasan düş. Düş mü de? Men seni uzak bir yola uğradyansın. Ece, senin ayrılıp hiç yere de gitmerin. Son atan sesi geldi. O mama. O bak. Ece, han koşuştu ne?
Sana bu tolunmak bolmaya. Men bunu sana niye davaysın kan? Aylığı. Ececan, sen düşün. Peygamberler yolda olsun nahterine. Atan bana. Sana ak. Pata verdiydi onun bir bilmetimde. Men şunu birden uyanayıptırına. Dur oğlum. Daşarık çıkay. Var oğlum. Beydip bana geredip durma. Kervan geldi! Kervan geldi! Kervan geldi! Bidem düştük inni kerwen saraya. Koşun mağlap yolu bu kerwen çıkar. Kimse gelir zar eylap haraya. İyidegin yitirip bir sarwan çıkar. Ey Tanrıyım, ardımmadır alına. Ne sebepten alnımdan bir kervan çıkar? Uğrunu yitiren bu kervan menden ne ister? Turgulluydiler. Düş. Durma adamlar, yürü! Durma adamlar, öme yöremeli. Kervanın kalmayan adamlar, yürü! Kervan hakkalman değildir o! Çıv canavar, çıv! Vah manglayı giyincaya direnin dip niceler ayttım ha. Yöne biz o yere kaçan yeter. O yerde su kurmam ka. Yeter değil mi yeter? Haçan görsen göçeğiz, haçan görsen kaçağın. Hep eğitim emri yaşap var mı? Tuğan vardır. Yetirilmetigen yetilecek maksadın yolunda şehit bolluğumuz orada. İn olmanına hazın yolunu kurban olup dura diyerler. Aho! Besedin ağın ne? Ey barıp ölecek bolsam näde ölüňden näme? Kema kılın ölümü tapma. Ölüm bilen ölümü tapaldı. Yer bilen göğün arası yalır. Hani? Kervene koşulanma mı? İyine bir kara. Öňardy görünen o koçan ağa. Köpelttir. Köpelsin. Kervene saklamam. Yürümeli. Yürümeli! Heyhat!
Heyhat! Heyhat! Aman! Ya yolunu yitirenler! Sizin yolunuz yapık! Siz näme otursunuz? Oğlum! Saltrak men yıldan düşün! Hani? Anay! Sen kim var? Ben kervanın başını çekmeli müddetim tutardı! Hani yangraman betetti, ölüm tanıt! Sen näme hav, en teven men tanağın yok mu? Hey! Hani ölüm tanıt! Kim var? Kim var gel? Hey! Görýän bol sen gözüň kapylyp durýan! Ben sizin iyidinizden geldim. Kervanın bağı düllü. Olunum men kim olur? İtirganım ahır tapıpsınız felaket. Çok görmem. Kim bu diyen? Kupanta vurlu. İnnekli kılımlık neyme? Hani bededi vurlu? Sağılır orsul yalnız. Neyme otuyorsun? Turun adamlar görelim. Hava çoldurgan. Ay bir ýyjal soňra beririz. Çoldurganam näme? Çoldurganam. Bir gece yatyrdım tünün ýaryna. Bir 4 atly gelip turgullydylar. Habar bermiz sana pursat şaýyna. Şo ýerde ärler bar, görgüllidiler. Nazarym ýetişgeç, ol 4 merdana, köňlüm joşa geldi, başym gerdana. Geç otur. Be müşkili olla, halipa lazımdır oğlum. Bizim halipamız Bahaweddin Naqşbendidir. Naqşbendi? Muhammeddin Bahaweddin Naqşbendi ustattır. Oň ýol agyrdyr, şertlidir. Bilýän. Menem şo kimin hak dilime ýabsyrman ýüregime kewşirläp çykdym. Boşlarym dilime çolaman, edenimi dilime alman. Ulusga hakyň dergahyna gulgyan. Bu uzak müşkil ýolla. O bizim halipamyzdyr atam. Yer bolýa. Goý sen diýenim bolsun. Ýoluň taýlan bolsaň, hak sen ýollaşyň bolsun. Evet, mallar taksa. Ovaçilip, çoğuluk tutup köpekten çıkarman ente. Nire çıkaryan, ovaçilip. Gelin oğul, ahmet büyükten oldu, yakınım da. Minli hanım. Yeňinde işläp, bizdenki uýa deýler. Şeýkin mazyp, o ýürüşläp, bizdenki uýa deýler. Aşyk kulak goýgulsa-da. Maktumulu, seni çoğdurup öpüyor. Baryan. Siyadülp yaraşar ýüze, sürme çalyp gara göze. Bizdenki uýa deýler. Han götür şu ýoğaçy. Gaýrat edin. Abdullah, han bärikken. Bardym ata. Oğlunlar sürüyünü odağa kovma. Yine toya mal gerek bolmakmaz. Or atam. Lan gel hani. Tavşirin. Mehmet Sepa ýörtenem. Mehmandan ýanyna baraly. Toyun kim zady bolmasyn. Mallar ıslamam. Şu doğrulukta olsun. Çowdur näme boldy? Näme bolanyny bir aýtda. Sen durma, ýydyma düş.
Atımoli, bu töwereň asudalygyna bir kerede. Vah, benim hemişe şeýle asudalyk diýänme. Maňa sen düşünendiň-de. Men hemişe ýyl günümüň parahat, asuda ýaşamagyny dileýän. Atımoli, men taňa şunu aýdaýyn. Genel goşgulaňda hut şu pikirler aýdýan. Men oňa berenýän. Bu biziň arzumyzdyr, maksadymyz. Men goşulamyň saňa ýaranyny düşündüm. Magtymly. Geçen akşam men sen täze adam goşgulaňy dinledim. Ýejeti bilen oýlandym. Sen adamdan kalbyny aralaşýan, olaň ýüregini duýýan. Sen goşgulaňda halkyň, watanyň, geljeň akwaly görnýär. Bu yaradanyň keremidir. Çoğdur. Belki bu gurrumlary bu wagtda başgarak ýagdaýda isläp gowulmaly. Häzir hem toýuňy dip dur. Adamlar araşýandyr. Gideli. Wah, Magtymly. Bu gurrumlar biziň hemişe aňymyzda bolmalydyr. Men sen goşgulaňa kap köp zada göz ýetirdim. Çoğdur. Goý biziň ýürekdeşligimiz müdüm bolsun. Şowdur. Aha şowdur. Sen toy edýänmi, men toy edýänmi? Düşün, men bolmaly o ýerde, sen bolmaly. Adamlar garaşyp dur. Ýer gideliň-de. Menem şonu aýdýanna. Ol merdiň ogludur, mertdir pederi, göroglu gardaşy, serhoşdur teri. Her sayılanlar şeyda bülbül. Yiğitler, Çoğdur'un amsına göz göreliğinde öyden çıkmalyň. Hanım sen wäran. Ağrıyla siz adamın bunu yaşan. Pelek maňa mal berersen, ol gençken gerekmez. Gözel ýarymny görmesem, panjahan gerekmez. Bağa girip neyläýin men, joşrun anmarny, bilbilim ýetir kalıp sen, gözel reyhan gerekmez. Bukhara. Adamamka, habarlısın. Sana kim gerek? Mağa ahunağa gerekti. Salam aleyküm. Wa aleykümselam. Sana ahunağa gerek bolsa, sen ilk nur kadım bilen duşuş. Ine şu kitapları atam ahunağa yolladı. Bana ýaşyn etibe, tüweleme bolup bilýär. Maňa da Döwlet Mehmet Aladyn kitaplaryny okumak nesip edipdi. Köp ýaşy sowatly kişidir o. Wa aleykümselam. Ýanyň bilen köp kitaplar atdym. Ýöne bir ýerde de seni gyzyklandyrjak kitaplar gaty köp durmakdym uly. Men o kitaplar bilen seni ýokman tanışdyrar. Derýada suw keselse, balyň ýüzi göz başa sar bolar diýişleri ýaly. Atam kimniň okan kitaplarynyň bir bölegi. Şüýeri, göwüllaş talgy berýär. Şoň üçin hem ülke sök gelendir nur käzim. Ahunaga kabul eder. Menem bilen gürleşer. Sağ olun. Araşyn.
Mağtım uli. An gelin hani. Ahunaga yarawsız onu da sizi görecek diye. Yürün. Salam aleyküm. Ani, golayrak gelin. Wa aleykümselam. Ine bey Döwlet Mehmet Aga'dyn ogly Mağtım uli. Boluyla, kaçan gelin oğlum? Men gelip duruşum. İlk sizi göreyin idim. Atam köp dogay salam yolladı. İveren getiren sağ olsun. Men sen atan kovtanayan. Atamam sizi hemişe atlaya. Sağ ol, Allah yalkasın oğlum. Gözümün üstünde ornum var. O kaver oğlum. Seni nuru kâdım muruk dür. Tekçede melhem olmalı. Bilyen hedir alıp berer. Hani şu kitabı eline yetir. Bu kitabı görün elzim oğlum. Yeketek nusudur. Mun belli vakası olmaz. Evsilmez hazinadır ol. Atam kitap barada kän gurrun beripdi. Döwlet Mehmet Aga'nın kitabının adını bilýänler. Kitabı sana okumağı berýän oğlum. Sağ olun. Üstünlük hemram olsun. Okaver oğlum. Okaver. Sağ olun. Anamınız için taňry ýalkasyn. Mağtım uly medresede okan nöwürleri, günnöger edebiýatynyň, ilminiň beýik ustatlary İbn Sina, Farabi, Biruni, Nesimi, Firdevsi, Nowayi, Mahmud Kaşgarly, Muhammed Harezmi, Hoca Ahmet Yasawi, Naqşbendi ýaly şahslaryň döredüjiligi bilen has içgin tanışýar. Medresede berilýän derslerden başga da öz başlyk dünýä edebiýaty, ilmi bilen gyzyklanýar. Ine şu kitapda şeýle ýazylypdyr. Ey gudrat güýçli biri var. Sen adyllygyňa, geçirimliligiňe, giňligiňe şek ýokdur. Maňa bu ýalançyň hanymany gerekmez. Ölüp galsan özgäniň ysbyhany gerekmez. Küpür görmen Allah'ymyň beren jany gerekmez. Leyli ýarym bolmasa, bar mydarym bolmasa. Ey Allah'ım. Halipa, ine men aşyk, basym öýlenme hyýalymam ýok däl. Hak söýgü barda näme aýdarsyňyz? Men size şunu aýdaýyn. Şeýle bir söýgü bar. Oňa ylahdan berilen ışık diýilýär. Bir wagtlar meşhur usra şahyry Qays ibn Mulawwaha Pelek salsa her bir ýolu ýöregül sen gaýtmagyl. Çünki pelekniň golunda uly pirmany bardyr. Leyli dip kıyırıptır. Şol wagt men berde diýen Leyliň sany müňden geçipdir. Wah. Hak söýgä ýetip oluşkyň wasbyny ýyly ýaymak bagtam bide de ýetdirsedi käşke. Pelek älime ryswa kıldy. Aýrypdyr zarymdan. Ne iş kılsam habar bilem. Men ol meňli ýarymdan.
Kim var? Kim sen? Meňli? Bu men elti. Oy toytoran. Sen mi? Sagaman otursun onu. Şükür. Gel geç durma kapıda. Gel otur. Yaxşymı ýagdaýlaňyz? Halymdan habar soraýyn gelin. Oh, halim haraplı toytoran. Sen sorama. Sana getirdim. Sağ ol. Hawa, aydı ver. Ayağın ağrıyamy? Hani? Oh, ağır yağlı. İcir çek yanda toytoran. Men sana şunu aýtjaktym elti. Näme aýtjaktın? Aydı ver. Ýüregiň ağrıdasyma gelen okgoly. Aýtmanam durup bilem okda. Näme boldy? Hol ülpi daýdan gyýdy. Haly gödeli ere çykanna. Döwlet Mehmediň ogly Magtym uly. Şol meňli bile gözüniň aşyny kakşyp göze başa düşenmiş. Elti ýöne menden bir göwn etmek bar. Toba. İýden aýt. Innem medrese okuw gidenden soň meňli ýygyna ýanyp köýüp ýörmüş. Görenler wa. Gep pyvat getirýär diýip meni bir ýazgarma göreldi. O sözleri eşitip otly köýnek giýenlerin. Ondan hey aýtman durup bolýamy. Öde tüýstilýän ýereken bolyn. Ýöne sewdany meňliň özüniň başlamasy uýur. Wah, şo da elti. Şo bir hille. Ýoksa da Döwlet Mehmet nämedim ýaka? Ya olara gyýdy gerek diýelmike? Wah, menem şonu diýenne. Olara gyýdy gerek bolsa gapyda durardylar. Inni onu eşiten adamlarym heşelle kakýalar. Kim heşelle kakýa? Kim kakanda näme? Ýylyň agryny beklep bolmaz. Biz gyýda eýeli etmeli. Ýoksam maskara. Sen näme şu çakaçyn içine salyk geldin. Aýtmala kening. Sen içiň erbet toytoran. Elti, bir çykalga ba. Ne hil çykalgasy var? Şyhym dädimler geljek diýdiler. Şyhymlar? Bilýäňa gorot derler. Şyhymlar. Meňli üçin zat gaýgyrjak gelýärler. Meňli jana dödemokda. Meňli jana dödemok. Men gideýin. Şyhym dädimlere de habar edeýin. Meňli, denejen çagyrýar. Ece. Emdiren süýdümden razy dälirin. Vay, beýtmeň. Ýediýäniňiz näme? Aýyrlyň degmeň maň. Ala detme oğul bak. Ýagy pipip geýer. Bagty ýatanyň. Aýyrlyň. Maňlaýa ýazylan. Köýdürme. Näme üçin gelmedi? Magtym uly. Dur gitme. Meňli. Kerem eyle. Ya Rab, kudretli Suhan. Garip gamgyň geçen halymy meniň. Öz beren janyňa jebir etme, jebbar. Zahirler kuymogul balyma meniň. Ejid menim. Senden özge kimim bar? Bir teselli bergil köňlüme meniň. Köňlüme meniň. Magtym uly, näme bol eýgilikmi?
Men etiregi var ya. Yüreğim bir yozluk asız ya. Doğru diýen. Yüreğin insalmayan bolsa sebäbini bilmek gerek. Birini görüşüp bilmesek gerek Halipa. Men etirekde näçe çegilenjegim belli de. Nisibem çekip dolanaytamam soň hiwa gaýdaryn. Nesibäni ıslamak gerek däl. Belki de biz ýene şo ýerlerde görüşeriz. Biler bolsaň meni Şirgathan medresetine çağırýarlar. Hiwa da bir ýerden uzakda däl. Hem ziyaret hem tücaret diýilenne. O ýerdäki ılımly bilimli akullar arasynda bizim bilen pikirdeşleri de, biz bilen du demek bolarlar da var. Ýöne menne başga bir hyýalam bar. Men hem sen bilen etirege gidip Döwlet Mehmet Azady bilen görüşetim gelýär. Şirgathan medresesine bolsa soň ikimiz bile gaýty bersek niçik borka. Ajap bolur Halipa. Onu eglenmen watana ugraly. Hey! Deme durýan. Taklaman kerweni. Şu mallar bir ýerle bilsek soň özümiz diýinjali berer, bolýarmy? Mallar yerler, siz arkayn bolay. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Akşam yatıp daň bilen ugramakçy. Owa. Bir de bir yer tapılarlar. Tapılar, yerimiz kändir. Sağ olun. Barın da arkayn yerleşiverin. Ay herkes büyük mallar yerleştir. Arkayn bar yerleşiverin. Çok sağ olun. Mallan aladasın et, yatakta yer kändir. Bola. Ay yigitler. Hani bu mallarım yatak eltin. İlk mallar bursa goýak. Otun tuğun ayrısın et. Mehman, onu siz arkayn barın da diýinjal verin. Bola. Mallan aladasın et. Web sağ ol. Taňyr ýatkar. Bar verin onu. Bolýar. Hakla kerweni, üstleneli. Wahey. Orluk boldoyum. Bilýär. Size çiğnce toprak gerektir. Atımul näme boldy? Ýönesi gurama. Anha nesip bolsa yerem tapılar. Onsoň suwam tapılar. Atımul bizi de galýar. Hamsaklı. Näme boldy? Deme durýan. Göre beni. Gören diyen men size. Getesege düşmez bulur. Gören. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Kerweniňiň ugry nire? Biz giýinjaya var ya senin. Ýaşuly. Siz ters ugra barýan ýaly. Wahey. İnim. Sen bilýän bolsaň. Şulara düşünür ahry. Düşünür şulara. Hey! Sana diyen. Durma. Yürü. Bol ya. Borçumuz ne hey gidiyor. Ne hey değerler size. Borçlardan. Hey gep düşünür baryan. Her bir yer çekiyor. Men sana şunu aydayım. Kerweni sen halat etmeli. Adamlar, siz ters ugra barýaňyz. Eşitýäňiz meni? Siz ters ugra barýaňyz. Giňjay bu ýerde däl. Giňjay bu tarapda. Adamlar, eşitýäňizmi? Durun, nire barýaňyz siz? Adamlar, siz ters ugra barýaňyz. Giňjay bu tarapda. Eşitýäňizmi adamlar? Giňjay bu ýerde. Tumuli. Sen olar saklama. Olar tüm dünýä barýarlar. Sen nire durýan? O yerde hiç zat gerekke. O yerde hemme zat ba. Hemme zatın ba yerine elbette hiç zat gerekke. Sen näme menden ýüze gurýan? Olar men gidim bilen barýarlar. Belki seni men gidim bilen gidersin. Eşitýänmi? Ben bol. Yok o yerden. Terede bir kerwene. Terede bu uğurunu tren kerwene. Sen bu kerweni özüm halat etmeli. Yoksa Adamlar uğruňyzy ýetkedin. Dolanyň ýydyňyza. Dogry ýola düşün adamlar. Eşitýäňizmi? Siz ters ugra barýaňyz.
Aho adamlar indiriyle yürümeli. Koy ağlama. Kısmatı näme ýazylan bolsa görmeli bol. Meňli. Garaş. Men basym gelirim. Haçan gelersiň Magtumuly? Men sana garaşarym. Magtumuly, gideli. Kerwenden garýar. Anna! Adamlara getiverin. Maltumul adamlar görüşelim. Maltumul adamlar. Salamu aleyküm. Wa aleyküm selam. Aman geldim Maltumul. Tigitler nereden önüm geldiler namar asıl hamim kulmul Kulun ödünle otarman Salamu aleyküm ata. Wa aleykümselam. Aman geldin Magtumuly. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Gel hanımır görşeli. Indi men seni öz yanımdan goýbermen. Biler bolsaň obamyň oğlanlary ýol saýyn tutýarlar. Nire gidelim? Ahmet Şaňa. Ahmet Şah Durrani Türkmenleri Agdyr gatnaşyga çağırıp çakyl giýeripdir Maltumul. Gelenin gowy bolaýdyn ha. Ýaşylar gollaýarmy? Owo, ýaşylar gollady Maltumul. Sen nähili pikirde? Dogry Magtumulyň pikiri wajyp. Diýer näme diýersiň? Ýerdinçe bolsa toýlar tom ýerine çaly. Magtumuly geldi diýip habar edim. Durdy aýaýdym. Nurna het çağır. Gel bir de pömegen. Köri hemen soğudur bir de iyi gerden ol. Yok, oyunuma soğudur. Abi hep Mehmet Apak yeni yeni anam. Ay oğlum bak. Dur gel gel. Obada toy bolýar Magtumuly. Gitseň açan gelerdin. Sabırlarak bol ho Mehmet Sapa. O sana obada toyda gelinliğini öpközsem bolýar. Götetsene Abdullah, oyunum seni ýasa. Diye ismeyen hala nokta. Aytta Magtumula Mehmet Sapa. Ya menden tanıyanmy? Bolmasa men gidäýin ho. Betedin Abdullah. Atamy seyredip dur. Adam benni bolsa adam. Allah'ından eymeni var. Ötür döwran, durmaz bidem. Yatmak, gapıl oyunu var. Eger menden söz sorarsen, bijay ne işler kurarsen, tut pendim, ne iş görürsen, bir adım bakıp, sina var.
Dünýäniň düýbi derazydyr. Pursat kemdir, ömür azdyr. Yigitlik eglenmez ýazdyr, bir adyň edine bar. Bu sözler menden nişana, awray dileseň jana, jahançyra musulmana, hoş sözler, ýaxşy sana bar. Hani kolumda belli bir pikire gelelim de. Senin bu boşunda men kervanın kün yağdırı bilmen. Han durmamaydım. Gelin bari. Aho, kolay elinde. Heyinde bize yol orkadan tapılmaz mı ka? Oğlumuzu yitirdik de. Kenan kervanının ülük qarlık. Yerini bil nedir? Bize yeni bir yerde zagay tapılmaz. Biz giyin zaya gitmeli. Yönü ağatın sürüyelikti de nimen bilye. Onunla düşlüyelik de sürü. Yine sürürdü. Sıyırdı da bir kan tutuluyor. Sulmo ditmedi ama her şeyden ayttım. Var kervanın yanına var. Mahtum oli. Sen kalbinde göz var olsa. Hengam kervanını tapta bizim şoň oturken. Hengam kerwani. Menem şonu gözleýän. Hengam kervanını siz diňe tümden tapıp bilersiniz. Aho, indi kervanı niye yapırmalı? Onun da belli bir fikre gelin de. Benim şu yerden buraya dönmektemin. Bittir. Öňüme olmasa, öňüme şu yerde yol var değil. Men ne sıdamı? Bunun burada dedin de. Hani sen bolun. Men sizin baryňyzy dinledim. Men Mahtum Ulyň pikirini bilesim gelýär. Ruhsat bolsa, aýdyň sual. Nedir bu dünýäniň diýerligi? Yatsaň düýüşdir, turaňda hyýal. Nedir mülkü jahan söýgüsi? Derdeserdir, ya boyna we bal. Ähli zaman näge ben dolmuşdur? Oğulgy söýgüsi, jem etmäge mal. Dünýä üçin nedir bagsyjyň? Behuda boğaz ýyrtmak, yersiz galmagy. Bu söýgüden maldan ne hasyl? Ýygmagy gaýgydyr, gitmegi melal. Yarep, ket hudalyk neçedir? Hepde eşret, gaýgy galan sal.
Gurduğum aslında bilgil bu zeminin mıyhıdır. Erer ol erkin mıdam, budur Türkmen binası. Terki dünya eyleyir, gelse rakipler karşına, bil polotton bina olgun, budur Türkmen kalası. Teke, yomut, yazar, göklöň, ahaliyle bir olup, kılsa bir zaya yürüyüş, açılır güllälesi. Aydadır mahtum guluy, bolmaz gowunna bir qara, hak seyleyip kılmış nadar, bardır onun sayesi. Emme sapa. Ha Abdullah. Baktım uluyun görmedin mi? Hana dağda otur, erteki dağa çıkşoň. Ol ya, boşlar tayinli yola düşýär. Bor ağam, bor. Maltımulu! Aho Maltımulu! Seni atam çağırıyor. Evlenmede düş aşağı. Sen onu gitmek amıklı yürüngü dupsun da. Hova, men gitmesem bolmaz. Eger de Ahmet Şah Durrani bizimden duşmak isleyen bolsa, bizim o iyili yurt behbidin arap hükman barar. Ahmet Şah Durrani'nin şıgırıya dayanıdı. Şıgırıda hormat toyanlığından haberim var. Men o yerde kalma niyetim yok atam. Yönü görün ahiret dünyada nämeler olup geçýär. Ahmet Şah Durrani'nin bizim üstümüzde kökönök boljagyna anam az. Yönü başga dost bolol diýenem yok. Başartalar bir-birine karşı koyup malyny ýeriňe aljaklar. Belki de Ahmet Şah bide de özleri ýaly döwlet gurmagy ýardam eder. Ine şu pikirler men aňymda. Ine şu pikirler men kalbymny lerdana getirýär. Gitmeli. Ahmet Şah Durrani'nin matlabynyň nämedigini bilmek üçin gitmeli. Nung 747-nji ýylda Ahmet Şah Durraniň ýol başçylygyna öz başlyk Owgan döwleti esaslandyrylýar. Ahmet Şah Durrani Türkmen taýpalary bilen agzybir gatnaşykda bolmak üçin 1754-1755-nji ýyllarda bir näçe gelek ýetirip gurgan tewitlerine ýaşaýan Yomut, Göklöň taýpalary bilen göni gatnaşyga çykypdyr. Türkmen hanlary we serdarlary şol sanny Döwlet Mehmet Azady, Magtymly hem bu gatnaşyklary bollapdyrlar. Şeýle duşuşyklaryň birine Magtymlynyň ödem gatnaşypdyr. Şahir, çağırlygyma seslerin üçin men senden minnetdardyr. Ýaşyryp oturmaýyn. Men şahirleri ulu hormat goýar. Men sana bir goşok aýp bereýin, berkem senin kim ýazyny aýdyp bererim. Bahar gelse dogry düşey yer asman, çakmışar, oynaşar, arasyn kesmän. Keser tapıp, şol oyundan, darkaşdan, lägereyhan özüp, otur Horasan. Allah size şahirlikden zehin verttir. Hani yarınna. Men senin näme isleýänini düşünýän Magtymly. Ýöne siz maksadyňyza howlugýaňyz. Şiirem awyny birden toplaýan nädir? Biz ilki töweregimizde din salmagy başarmaly. Awyň görüp duran bolsa onu düşek ýeri bolmaz. Ene men senin hormatyňyza şahirlerimden ýygadym. Ene şu algur goşu görýärmi? Erkanalyň söýýär. Erkanalygy. Hani ýer Magtymly. Şahir. Men sen bilen aýratylykda iki çäk söhbetde bolýanma. Sen bilen gelirler bir gown etmäge görürler.
biz goňşular biri-biriňe bolan agdy-birligi saklamalydyr. Onuň üçin bolsa biz ähli mümkinçilikleri gözüňde tutmalydyr. Assalamu alaykum han. Wa alaykum assalam. Mihmanları şunça vatlap ayaqsyna saklapsyňyz. Bu gerçekliler. Täze dören döwletde onuň edim gylymam. Yörelgesem, mihman kabul etsem, münasip bolmaly. Bular biziň kadim hemsayalarymyz. Bular Söýün hanlar, Esen hanlar. Bulan özlerine mihman bolup barsaň, mihman atağının ullur deyip, 3 ullap habarın alman, hızmat edýärler. Saçak başına geçeliň mihmanlar. Ine biz döwlet kurduk. Inni gatlaşyklar ýygyjamlaşar, mähremleşer diýen umydım bar. Ýaxşy niýet ýarym döwlet diýerler-de. Türkmenlerim erkinlik gowurýan halk. Şoň üçin men sizi awşkara çykan meýdanyna kabul etdim. Indi bolsa ýaşlylar men size iň esasy aýtjak bolýan zatym aramyzda dostlukly gatnaşygy saklap agdy birlikde ýaşalyň diýjek bolýan. Men sizin gopaly mert halkdyňyz agyr söwüşlerde öň kän gerek görendir. Eger biz asudalyk gorap agdy bir ýaşadyk, iki tarafa da befitli bolar. Tanrı şahitdir. Men özümni size dost doğruluğumu aytmak üçin çağırdım. Men sizin aydımlarınızam, şahirlarınızam gowy görýän. Bugün ine Mahtumur şahirin hatirasyna biziň şahirlerimiz diňe onuň goşgularyny okarlar. Köňlüm ister gelsem dünýä älemi, qanatym ýok, uça bilmen neýläýin. Okar men görürmen sowly kelamy, manasyny saça bilmen neýläýin. Biz hak için şiire yönlendik adamlar. Aho, Türkmen haçan namart bolupdur. Cemaat ahunagan dinledik. Adamlar. Biz geňeşe diýerleri ak patay bereliň diýip şöre ýygnaşdyk. Bu saparyň maksady biziň bütöw bir döwlet kurmak baradaky arzularymyzyň hasyl bolmak üçindir adamlar. Biziň ýyl bolup birigip döwlet kurmaly wagtymyz gelip ýetdi. Bu sözleň manysyna siziň her biriňiziň düşünmegiňiz esleýär. Hak iş üçin asudalyk isläp ýaxşy net bilen ýoly diýerleri Tanryň özi gollar. Döwlet tapyna hunagy. Aho adamlar, birek birege kulak koyup himayet bermeli döwrü geldi. Her kimin özüne müsürdür jaýy. Ýadyndan çykarma bayramy toýy. Zantarlygyň bolmaz hiç deňi taýy. Akşam yatıp ertir şükrün kıl ýaşy. Yol üstüne ölsem yola atsalar, razi men üstümden basıp ötseler, Mahtumulu deyip adım tutsalar, gören göz zor tatar, eşten kulağa.
Şahir, Abdallan şatın nenen gördün? Yöne Hudaýlyň aýt. Ýüpüniň üstünde odun goýurlyk barmy kan? Ahmet Şah halkyna daýanyp ýurduna döwlet kurap, gaty döwlet diýşedipdir. İnşallah olanky uğruna bolar. Bu düşnükli. Biziň ýagdaýymyz nähili wagtar? Men ýylgünüň türkmeniň oğunu uşak, tiri taypalar bolup bir-birine gatylman, garylman ýaşamagyna garşy. Bütöw ýeňilmez güç diňe bir döwlet bolup agdy bir ýaşandy bolýandyr. Onu siz ýa-ni gözüňiz bilen görensiňiz. Biz sana düşündük. Diýmek bize Abdallan şahy alşa gerekde. Aho, belki oň özü biziň şahymyz boljakdyr. Sen sory. Dogrudanam. Garlyhan gidelik. Magtym ulyňky düşünükli. Hey. Ceyhun bilen Bahar Hadar arasy. Çöl üstünden öser yeli türkmenim. Gülgün çösi, qara gözüm qarasy. Qara dağdan iner. Sili türkmenim. Köngül huwalanır ata çıkanna. Dağlar lağla döner. Qıya bakanna. Bal getirir, joşup derya akanna. Bent tutturmaz, gelse sili türkmenim. Tiriler qardaştır, urug yarıdır. Akballar ters gelmez, hakan nurdur. Mertler ata çıksa, söveş sardır. Yol üstüne yürüyür, yolu türkmenim. Serhoş bolup çıkar, jiger dağlanmaz. Daşları sıyınırır, yolu bağlanmaz. Gözüm qayra düşmez, köngül eglenmez. Magtym ulu sözler, tili türkmenim. ile hala salan bu köngüllür bu köngül. Hor hem ırswa hala salan bu köngüllür bu köngül. Okday qamatymyzni qara gaşlary üçin pajygaly hala salan bu köngüllür bu köngül. Nenen gördüm magtym boly. Hoca Ahmet Yasawy. Sen näme bolýar? Men ýetkim gözleýän. Bahaweddin Naqşbendi öz şähertlerine Magtym boly. Magtym boly. bir rowaýat aýdyp berýär. Sen maňa ýetki bolýan edinmi? O bilen üçdan balyk bar. Balyklaryň birinji bekir, ikinji ortada, üçüncüsü bolsun. Kim akly? Birinji balyk dar Hoca Ahmet Hidretleri. bir togonyny kenara çykyp eviniň içine ýygnap ölen bolýar. Atam köngül şamsyragy sözdürdiydi. Men köngüllüň uçunyň ýetenini bilýän.
Ulusullar tarihin katlarına gömülüp yatýar. Biz onu nereden gödlemeli? Yol kötülür Magtymguly. Sabah turup vatan sen çağlar men. Güneşli serçemen deyip ağlar men. Hoca Ahmet Hazretleri bir de bir şam çırağı gerek. Yol görkezýän şam çyragy. Köňüller galkynrýan. Gözleri nurlanýan şam çyragy. 63'e yetti yaşım, kalım kapıl. 7 yaşta artlan babam iyilap tapdı. Her tır vurup perdevirle böküp yaptı. Bir hamdallah gördüm deydi, iyiydim öptü. Ol sebepten 63'te girdim yerine. Ey dostlar, pek ısık olga allım. Bu dünyanı düşman tutup gördüm mene. Yakam tutup Hazretine sığınıp geldim. Aşk bağıda mansur sıfat boldum mene. Pirim, bu halk halayığı ne etmeli? Bu çaykanıp duran dünyanın geleceği yok mu? İnni bizim kiştimiz, ummanı sen gidivermeli mi pirim? Yaradana yutut, haka yalvar. Oyu sana, fakir fukaraların, yalnızıp yanılanların, ecide ganimlerin gözlerin kalbine ağrılasıp, on şifasını tapıp, peklep, temizlep, Allah'ın yaradan dünyasına göz yetirir yali, sana yol salgı versin. Magtymguly. Magtymguly. Ya molly, Dinle meni. O yerde bir yerlergen adam Ahmet Şah Durran'ın yanına giden Türkmenliğin üstüne talansılan dökül şakta bir zatlara gurrun verenmiş. Gideli. O şu yerde, daşta da. Men onu şugun köylü karavatçılığın yanına gördüm. Şu yerde. Magtymguly, nur kädim. Ben onu tapdım, o berde. Olayt. Nerede gördün? Urlu. Göremok. Değerliğe falan olma. Ayt diyen ben sana. Ezettin, Handur, sen Türkmen atlılarını gördün mü? Ama ne diyecek bu lan? Hiç de göremok. Ne mi? Şimdi gelgen bir değerlen, oğlunun ıkbalını diyecek kolya. Olur hayatta yok. Yine bir sonu düşünmeli. Vak Magtymguly. Derdin ozga seni gussaba tıranmada bir gatyk inanýar. Şu bizim gowsyn etjek bolşymyzda. Yönü Magtymguly. Anygyny etmeyen belli bir netijeye gelmegen kıyın. Biz sana düşünýäs. Görmedim. Umit bizi ýaşady ya Magtymguly. Biz oglanlar gözler. Bu hasrat eketenki del. Derdin ağırdygyna düşünýäs Magtymguly. Yaro, ne oldu? Şu yüzümlü bana yaran oldu. Ya, öğünü rahat getirme. Yürü gidelim.
Hitler, deyin canım. Netip basadan bile yolu düşer. Şowdurhan, görejim, köňül diýregim. Sen wefat bolupsyn, zaharlar için. Göklüňde pelwanym, ýyle göregim. Halk goýup gitdim, narlar için. Ey hasarsız ölüm köňlüm, sen mi hawy? Gaflatdan uyansoň, bideň sen bilen söhbetleş kılsam. Maltym uly! Maltym uly! Ular meni dardan aksak bolýarlar. Men bolsa hakym derlähine oňa sinmäge barýar. Hüseyin ibn Mansur al-Hallaj öz şagirdleri bilen eden günäler üçin bilelik cezalanlar bıçaktırlar. Hey dünya! Mansur Hallaj'ı ne ettin? Tanrım! O senin uğrunda hu hak dip dem Allah'ı. Hak menem, hak men nedir? Hak söylerim. Belki de sen hikmetliğinde cevabı vardır. Uğrumu yitirdim ben. Tanrım. Nerede sen? Näme sen? Maňa yol salgy ber. Peltesiz ýan sırağa döndüm men. Pragy yüz tutar Türkmen iline. Düşman golurmasın gadyl gülüne. Dostlar bizem ahiretin siline gark etmeýän kärakip. Sapılsın enni. Maltımuli, Necmeddin Kura, Al-Usul Al-Aşara, Risala At-Turk, Bahaveddin Nakşibendi, Hoca Ahmet Yatavi, Mahmud Pelvan bolsa, 70 yıllap gijewnit pikir eden pelwan erdir. Hawa, Mahmud Pelvan. Oň ne ajaýyp goşgular bar. Köne geymin hiç özüne däýälayıp, sumluk giyin tenni bolsa şolayıp, akıllı nadanyň ýyzyna düşmez. Bahil üçün derim, bagady gaçmaz. Aferin, aferin. Maltym uly! İzzettin ýaly. Nur kädim. Men häzir. İzzettin, näme boldy? Men sizden hoşlaşmağa geldim. İzzettin, näme boldy? Obamy talapdyrlar. Adamlaryň baryny ýehir edip alyp gitipdirler. Kim talapdyr? İzzettin dur. Olar nire alyp gidipdirler. İzzettin. Men onuň gözlegine çykmaly. Sen olar nereden gözlejek? Aklyň aýlan. Gahar gadap bilen bitirjek işiň bolmaz.
Adalatsız dünya. Han biraz köşeş. Sen meni köşeştirme. Vah. Elime kılıç almanını iptim. Bari kutordu. Maqtım ulu. Bari kutordu. Han dur. Dur. Kimden aralyjak bolýan? Birden bir bigunan üstünden martaň näme? Talaňçylyk uruşlar netije vermez. Aklyň aýlan. Gahar bilen bitiren işiň bolmaz. Onna. Men başgaram kime yamanlyk etdi? Olaryň bigunadylar ahyry. İzzetdin, gahar edip şeytany ödüň oýnatma. Sen nähil ardy ödeniň men ýadymda. Näminni şeýdip, bar edeniň puja çykarjak bolýanmy? Hawa ardy edýädik. Ardy edýädik. Ýöne men size başta duşamda aýylyşar diýip pikirde hakdym. Ýöne başgaça boldy. Ne deýin? Yok. Durmuş dowam edýär. Biz ejizlige ýol bermelärler. Men sen ters ýola gitmeňe garşy. Aklyň aýlan izzetdin. Bargy tordy Magtum uly. Bargy tordy. Sen ýalňyşýan izzetdin. Men bagşla dost. Bargy tordy. Gotordy. İzzetdin dur. Dur gitme İzzetdin. Sen onu saklay bilmersiň Magtum uly. Göreň okmy. Gahar gadabon gözlerini kapypdyr ahyry. Dogry aýdýaň. Gahar oň gözlerini kapypdyr. Magtum uly. Eşitýärmi? Nämäni? Eşitýärmi nur kädim? Nämäni eşitmeli Magtum uly? Diňde nur kädim. O şu tarapdan elýär. Nur kädim. O şu olayda olmaly. Han dur. Sen gowsy. Şu tarafa git. Bärlerini ödüm sereder. Bolýar. Kim bu yerde aydım aytdy? Kim var? Sen kim? Ey Hudaý. Magtum uly. Kudu bagşy. Bu sen mi? Magtum uly. Didem bu men. Sen nirede? Ey Hudaý. Gözlerim galaypsyň. Ey Magtum uly. Sen gözüm kulağın gurgun edýär. Akılım gitti akılım. Göräsem tanaman durnamen. Käte nirdedigim, kimdigime bunu diýär. Ozal sesten tanaýadym. Indi köre seslerimi unutup durun. Zalimler gözüm bilen bile huşuma barypdyrlar. Neden dalmar nezi var? Girdaba dolanır men. Nähili oglanlar yitirdik. Olaryň ählisi. Şurdaýda. Oglanlar. Siz mamla. Men gahar edipdirin. Näme dursun? Gel kömek et. Ata çykan aňly bolsa her ýerden. Akly känden kesen başı gerekdir. İl halk üçün ata çykan bir merdin alar yerden at salyşı gerekdir. Akıl bolan gamdy yüregin syzyp
derdinin dermanını soraglak gezip, zamananın pisat bulunun sıdıp, pandan baqiya göçe başladı. Maqtumulu Aydar, barha yol tani, 5 gün sinemağa iýerdi seni. Senden burun ötün canarlar hani, her kim novatını öte başladı. Tova, bu ne alamet? Kuyuda su yoktur. Su çıkmaz. Su çıkar. Hümmur felaket. Bir yerde yerin yüzüne gül olup çıkmak, kökürmek juda kıyın. Yok şu yerden. Ay, felaket. Näme? Su çıkan ok mu? Heni de çıkan ok. Sen qadı ver. Qadı ver. Hepman çıkar. Men qadyan yöne çıkan ok. Sen kemir sol yaratılan nersin? Allah Teala yerin aslında su yaradan buldu. Üstüne çıkarmanın terini tapar. Su çıkar. Çıkacağına şek yoktur. Asman dinmez. Yönü yerin aslı kuskurdur. Hümmur felaket. Su çıkar. Bize su verek. Sen qadı ver. Qadı ver. Hükman çıkar. Men qadyan. Suun çıkacağına da ınımma. Hani yoksa ne? Dinle. Su elli. Ha? Men oyun bağırladım. Hiç su yok. Su yok. Aytdım ha. Su elli. Sen su taptın Maktum oli. Begeni ver. Begen. İsteyen mi? Seni atan çağırıyor. Inni sen doğunluğun öllep adara kalma oğlum. Özünü tap. Dur! Gelme. Gelme oğlum. Gelme. Maltım uli? Näme beýle aladaly görnýär? Eýgilipmi? Men sana näde aýtsam kam? Düýüşime atam girip biýmeda edýär. Ol oglalaryny ala dedýär. Olonmasa ýütler aňry. Allah sana rahmet etsin Maktum uli. Men hudubagşyny alyp owa giderin. Ýagşy niýetde bolaly. Maltym uli, nesip bolsa ýygyň bilen menem ýola düşer. Saglypda görüşeliň. Ýör men seni ugrudyn. Bollu, bekledinginle. Adamlar ayağına açtı. Gidiversek bolmaz mı baktım olsa?
bira tagaple dähelin ýaşullar. Mert bol oglum, mert bol. Maltym boljan. Gidiversek bolmazmy? Altmış väşte, Nowruz güni, loýyly, turdu azal, ýolun tutsa atamyň. Bu dünýäniň işi, beýlemiş beli, ömürniň tanapyn, kesti atamyň. Diýirdi, dünýä durmaz, ömrü baky ýok, günnüz roza, giýje bolsa uky ýok. Mümkür bilmez, muhlislaryň şeki ýok. Peýgamber destidir, desti atamyň. Görmesem söýlemen, oý bilen çenden, maksadyna ýeter, ýykylan çyndan. Ýarsy melekden, ýarsy jyndan, müjewirsiz bolmaz, üstü atamyň. Älim içre adam galmaz, at gider. Bu sorulardan jahan halky ýat gider. Jay cennet içre gökde şat gider. Yerde hoş wagt ýatar. Postu atamyň. Adamlar, Döwlet Mehmet Mollaň aldyranmaga bir ýyl boldy. Allah oňa rahmet etsin. Ahun agany ýatlap, şu sadaka sizin geleniňize şu ýerde Döwlet Mehmet Mollaň ogly Magtymly Taňryal kadan aýdaýsam diýe. Aýdy ber Magtymly. Biz sen diňleýär. Halk sen sözüňe garaşýa, Magtymly. Aýt Magtymly, biz sen diňleýär. Aýtsam adamlar bugün Türkmeniň ähli taýpasyndan gelen adamlar bar. Çarwalaram, çomrularam, dağlaram, hadarlaram, hol, tümden aňarda gumda ýaşaýarlaram ma. Meni öz ýanyndan atamyň hormaty juda belendeken idim. Soňam Perwerdigar bize agdy birlik ber dip dileg etdim. Soň ýene diýdim. Biz sen diňleýäs oglum. Tolgunmada gürläber. Adamlar, bu sözleri diňe atam Döwlet Mehmet Mollaň däl. Bizden ýaşap ötün şop ederlemizin sargydy, isleg arzuwy dip düşünüň. Olar asuda durmuşy, agdy birligi arzu edipdirler. Ata-babalarymyzyň şo mukaddes arzuwy bize de ýörelgi bolsun. Seredin dağları. Nowruz gelipdir. Topragy ýyly ýörep, meýdanlar lälreyhan bolupdyr. Inni hemmemiz birigip ekine käýsek, näýli bolar adamlar? Dogry aýdýan Magtymly. Ekine keli. Oy, ırkymyzyň gölbaşy bolsun. Şeýdeniň adamlar eksik galyr. Halk sen golla. Döwelem. O pikir. He. Magtymly. Ýaşylan ordum. Ekine başlaýarsak näýli bolar? Yrkymyzyň gölbaşy bolsun. Bozgunlar geldi. Bozgunlar geldi. Oba bozgunlar geldi. Assalamu alaykum. Wa alaykumussalam. Sagaman geldiňizmi? Sagaman oturýarsyň. Kimiň zulmy bilen bu gülleri düşüp ýörsiňiz? Siziň öýüňiz nereden?
Wahe. Men sana ne edip aýtsam kam? Men çağa kam. Sörlü vakidelen. Yağıt yurtlarda. Vatanı zar bolluk ni. Biz ahlalara zar bolluk. Ineden netiýelerini çekip giň jaýa geldik. Aslında döwlet Mehmet Ahun soralak geldik. O vennede yurdun täzeleýin eken. İmanlı bolsun menne. Men Döwlet Mehmet'in ogly, Magtym oly. Size şojak doğrunu tapılar. Magtym oly Şahir. Wahey. Men sen barda köpeşdipdim. Daş yurtlarda da goşulaňy dinläpdim. Sen bilen yamaşgany görüşmedek bolmady Magtym olyjan. Bir hosar çykdym. Taňry ýarkasyn. Yerleşiverin. Garly. Adamlar. Adamlar yerleşmeye köp. Bir daha geçiverin. Geçiverin. Adamlar yerleşiverin. Yerleşiverin diye. Geçiverin. Geçiverin. Hey. Vah, gorluk buğdayım. Nice yelin ardıvı. Yine sana da yer tapıllı. Hani maysalarsın, ondan sümmüllersin. Yaşlı. Bideň duşupmydyk? Tideň men görüpmidiňiz? Yok, towy sapırla. İkimizden görüşmeyin. Şeyle var ol. Hey, maysalan ülpülleşer, sümbüllen ışıllaşar, maysalandan mal oyor, sümbüllenden iyi oyor. Ene, hey yurdum ey! Hana adamlar, görün hali, bizim elimizde el Bavaday Han'ın eli. Ha bismillah, yürün adamlar. Men halkymyň aslynyň gadymylygyna, ruhunyň bütewligine, atudalyk hakdaky arzuwynyň müdümligine buýsanýan. Atudalyk, agdyrlyk, erkinlik hakdaky arzuwly halkym bir karar döwletli bolar. Bir karar döwletli halkyň bir gerçek ogly size bagtyarlyk getirer.